Salaman adamlar. Yurdumuzdaki ve dünyadaki täzelikler bilen tanıştıryan Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleri. Türkmen portalı Hepdäniň täzelikleriniň şu sanynda. Türkmen halkynyň milli lideri arkadagyň ak ýolu bilen Serkedabat Hırat gaz geçirjisiniň nowatdaky tapgaryna ak pata berdi. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Arkadag şäherine iş taparyny amala aşyrdy. Türkmenistanyň prezidenti Hindistanyň täze elçisini we Birleşen Arap Emirlikleriniň neft kompaniýalarynyň ýol başçylaryny kabul etdi. We beýle habarlar. Oktýabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirji tassamasynyň arkadagyň ak ýol bilen Serkedabat Hırat gaz geçirjisiniň Owganistanyň Hırat welaýatyna barýan nowatdaky tapgaryna ak pata berdi. Şeýlekem Gurbanguly Berdimuhammedow bu ýerde Serkedabat Hırat gaz geçirjisiniň nowatdaky tapgaryna badalga bermek münasibetli geçirilen dawarly mejlise gatnaşyp onda çıkış etdi. Halk maslahatynyň başlygy çıkışynda Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan tassamasynyň dolu durmuşa geçirmegi bilen Owgan halky üçin täze iş oralarynyň dörejekdigini, her ýyl Owganistana ortaça 1 milliard Amerikan dollarynyň gowrak serişdeleriň gelip gowuşjakdygyny bellidi. Owganistana saparynyň çäklerini Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow 20 oktýabrda Owganistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ykdysady meseleler boýunça orunmasary Abdulgani Baradar bilen duşdy. Duşuň dowamyny iki ýurduň energetika, ulug we ara gatnaşyk ulgamlaryny ägirt uly tassamalar birlikde durmuşa geçirmäge gatnaşýanlygy, şolaryň hataryna Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisini, Türkmenistan, Owganistan, Pakistan elektrik geçirjisini we optik süýümli ara gatnaşyk geçirjisiniň aýratyn orny eýeleýänligini belländi. Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasary Daşary işler ministri Raşid Meredow bilen Kataryň premier ministri Daşary işler ministri Şeyh Muhammed bin Abdulrahman Al Thani'niň şeýlekem Indoneziýa Respublikasynyň Daşary işler ministri Sugiyonanyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik geçirdi. Kataryň premier ministri Daşary işler ministrleriň söhbetleşiginiň barşyna iki döwletiň arasyndaky siýasat diplomatik gatnaşyklaryň ýokary derejesi bellenildi. Indoneziýanyň Daşary işler ministrleriň söhbetleşikde bolsa, taraplar iki taraplaryň gatnaşyklarynyň häzirki we geljekde mümkinçilikleri bar bilen ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Şeýle-de söhbetleşikleriň ikisinde hem şu ýylyň 10 dekabrynda Aşgabat şäherine geçiriljek halkara parahatçylyk we ynanşmak forumynyň guramaçylygy bilen bagly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. 20 oktýabrda New York şäherine Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyna hemişelik wekilhanasynyň binasynda Türkmenistan bilen Botswana Respublikasynyň arasynda diplomatik gatnaşyklary ýoly goýmak hakynda birlikdäki beýanatyň gol çekişlik dawarasy geçirildi. Dawaranyň öňü sirasynda Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyndaky hemişelik wekili Ak Sultan Ataýew bilen Botswana Respublikasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýanyna hemişelik wekili Charles Masolianyň arasynda gepleşikler geçirildi. Duşuň barşyna Ataýew Türkmenistanyň hökümetiniň adyndan Botswana Respublikasynyň hökümetini 10 dekabrda Aşgabatda geçiriljek ýokary derejedäki halkara foruma gatnaşmaga çağırdy. 21 oktýabrda Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Arkadag şäherine iş taparyny amala aşyrdy. Gahrman Arkadag täze şäheriň çäklerine gurulýan we gurulmagy teklip edilýän döwrewap deskalaryň şekil tassamalary hemde ähli halk bag etmek dawarasynda görülýän taýýarlyk işleri bilen tanışdy. Hususan durmuş maksatly ýol ulug düzümine değişli deskalarda we beýlek ugurlarda ulanylýan halkara derejede ikrar edilen renkleriň görnüşleri, olary ulanmagyň aýratylykları bilen baglanşykly meselelere garaldy. Şeýlekem Gurbanguly Berdimuhammedow bu ýerde değişli ýol başlaryň gatnaşmagyna iş maslahatyny geçirdi. Saparynyň barşynda halk maslahatynyň başlygy täze şäheriň lukmançylyk klasterine değişli deskalaryň gurulşyklaryny synlady. Russiýa Federasiýasyna resmi saparyň çäklerine Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanowanyň Russiýa Federasiýasynyň federal ýygnagynyň federasiýa geňeşliginiň başlygy Valentina Matviyenko bilen duşuň
doguşugy boldy. Doguşuň dowamyna Türkmenistan bilen Rus Federatsiýasynyň arasynda ýoly goýulan parlamentary gatnaşyklar ösdürmek meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Doguşuň ahyryna Türkmenistanyň mejlisi bilen Rus Federatsiýasynyň federal ýygnagynyň federasiýa geňeşiniň arasynda hyzmatdaşlyk hakynda ylalaşyga gol çekmek dabarasy boldy. Şeýlekem Gulman we Rus Federatsiýasynyň federal ýygnagynyň döwlet dumasynyň başlygy Vyacheslav Volodin bilen doguşuk geçirdi. Doguşukda iki taraplaryň gatnaşyklaryň meselelerine garaldy. 22-23 oktýabrda Aşgabatda Türkmenistanyň Neviti we Gazy 2025 adly 30-njy halkara maslahat weseri geçirildi. Her ýyl geçirilýän forum ýurdun ýangyç energetika toplumyny ösdürmek ileri tutulýan uğurlaryny, özara peýdaly hyzmatdaşlygy ösdürmek ýollaryny kesgitlemäge we Nevit gaz pudogyny täze tehnologiýalar ornaşdyrmaga, önümçiligi döwre waplaşdyrmak häzirki zaman usullaryny aralyp maslahatlaşmaga mümkinçilik berýär. Şu ýyl bu forum energetika, innovasiýa ösüş şygary bilen geçirilip, ol 70 ýurtdan 1400-den gowrak wekili bir ýere jemledi. Maslahatyň çäklerini Türkmenistanyň energetika pudogyny durnukly ösdürmek, halkara hyzmatdaşlygy giňeltmek we sebägi serişdeler netijeli ulanmak hemde uglerod ýygyny azaltmak bilen baglanşykly çykyşlar dinlenildi. 22 oktýabrda Prezident Serdar Berdimuhammedow Hindistan Respublikasynyň Türkmenistana täze belenen adatdan daşary we dol ygtyýarly ilçisi Bandaro Wilson Babuny kabul etdi. İlçi Türkmen döwletiniň başlygyna ynanç hatyny gowşurdy. Söhbetdeşlikde Türkmen hinne gatnaşyklarynyň gün tertibine, sowda, ykdysady we energetika ulgamlaryna hyzmatdaşlygyň aýratyn orun eýeleýänligi, özara ykdysady hyzmatdaşlygy ösdürmek, ilkinji nowatda energetika ulap pudoklaryna hyzmatdaşlyk üçin giň mümkinçilikleriň bardygy bellenildi. Şeýlekem şol gün Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Birleşen Arap Emirlikleriniň Emirates National Oil Company hemde Dragon Oil kompaniýalarynyň başlygy Said Al-Tayyar şeýlekem Dragon Oil kompaniýasynyň müdiriýetiniň başlygynyň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirji Abdulkarim Al-Mayizmini kabul etdi. Prezident Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň hyzmatdaşlygy hasda giňeltmek üçin anyk teklipleri seretmäge taýýardygyny aýtdy. 23 oktýabrda Prezident Serdar Berdimuhammedow sanly ulgam arkaly Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisde döwlet durmuşyna değişli bir näçe meselelere garaldy. Ilki Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy milli kanunçylygy kämilleşdirmek boýunça alınıp barlayan işler barada maglumat berdi. Soňra vice-premierler gödäwçilik edýän ulgamlaryny alınıp barlayan işler barada hasabatlar berdiler. Döwlet başlygyny hasabatlary dinläp, ýurdun durly toplumlaryny alınıp barlayan işler bilen baglykda değişli ýolbaşlary anyk tawşyryklardyr görkezmeleri berdi. Mejlisiň dowamyna Türkmenistanyň prezidenti hemmeleri Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 80 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlady. 23 oktýabrda Aşgabatda Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklar institutyna Birleşen Milletler Guramasynyň esaslandyrylmagynyň 80 ýyllygy münasibetli maslahat geçirildi. Maslahatdaky çykyşlarda bellenişi ýaly 1945-nji ýylyň 24-nji oktýabrynda dünýäniň ähli garaşsyz ýurtlaryny birleşdirilýän awaýly halkara düzüm bolan Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasy güýje girdi. Şol döwürden bäri bu sene Birleşen Milletler Guramasynyň döredilen güni hökmünden bellenilýär. Häzirki wagtda Birleşen Milletler Guramasynyň düzümine 193 döwlet girýär. Türkmenistan 1992-nji ýylyň 2-nji martyndan bäri bu awaýly guramanyň işçiň agdasydyr. Maslahatyň çäklerini Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasynda durnukly ösüş çygyryna 2026-2030-njy ýyllar üçin hyzmatdaşlygyň çarçuwaly maksatnamasyna gol çekildi. Türkmenistanyň ara gatnaşyk ministrliginde IT tehnologiýalaryny emeli aň we robot tehnologiýasyny ösdürmäge gönükdirilen innowasion bäsleşik saly çödügüt 2025 boýunça saýlama tapgyry badalygy aldy. Bu bäsleşik ýaşlara, alymlara we işläp dözüjilere şu 7 esasy uğurdy. Emeli aň, robot tehnika we awtomatlaşdyrma, akylly owa hojalyk tehnologiýalary, akylly şäher konsepsiýalary, saly lukmançylyk, elektron bilim, hyzmatlar ulgamynyň sanylaşdyrylmagy ýaly uğurlary döwür wagt tassamalary hödürlemäge mümkinçilik berýär. Ýeňjiler syýlaklamak dabarady 2025-nji ýylyň 12-nji 14-nji noýabr aralygynda Aşgabatda Türkmenistanyň Sowda Senagat Edarasynyň binasyna geçiriljek. Türkmensel 2025 halkara sergisiniň we ilmi maslahatynyň çäklerine bolar. Dünya täzelikleri. Liberal Demokrat Partiýasynyň başlygy Sanaya Takaichi
Tarihte Yaponiýanyň hökümet başlygy wezipesini eýlen ilkinji Zenan boldy. Ýurdun parlamentiniň aşağı palatasyna geçen ses berilişiň jemleri boýunça Takaichi deputatlaryň 465-den 237-siniň sesini aldy. Onun esasy bäsleşi Konstitusiýon Demokrat Partiýasynyň lideri Yoshihiko Noda 149 ses aldy. Sanaya Takaichi 64 ýaşynda ol Liberal Demokratik Partiýanyň başlygynyň wezipesini 2025-nji ýylyň oktýabrynyň başyndan bäri eýlep gelýär. 2014-nji 17-nji ýyllar we 19-njy 20-nji ýyllarda ol Premier Minister Shinzo Abe'niň döwründe içeri işler we ara gatnaşyk minister wezipesini eýledi. 2022-nji we 23-nji ýyllarda Fumio Kisidanyň hökümetde ykdysady howpsuzlyk meseleleri boýunça döwlet ministri boldy. Gazakstanly kinoçy Kun, dünýä belli kino aktyor Jackie Chan'yň Hudaýyň esbaplar filminiň täze bölümine rejissörlük eder. Onu Chan'yň özü saýlady. Suraty alnyş işler 2026-njy ýylyň ýazyna başlar. Robert Kun urşgonly sahnalaryň aktyory we goýjusy. Kun'un ady halkara kino senatynda da bellidir. Onun Hollywood'un kino studiýalarynyň aýratyn howply, ol Ajdarha, Prezident Lincoln, Vampirleri Awlaýjy, Ben-Gur, Mayor Grom oyun ýaly bir näçe sanly filmlerde sahna goýjy bolup işledi. 2025-nji ýylda milli action senaty ösürmek we tejribesini paýlaşmak üçin watanyna dolanyp geldi. Fransiýanyň paýtagtyna ogurlar meşhur Louvre muzeýini taladylar. Bu barada ýurdun medeniýet ministri Rashida Dati sosial torda habar berdi. Le Parisien gazetynyň maglumatlaryna laýyklykda ýüzüni kaply adamlar muzeýiň Apollon galeriýasyna girip ol ýerden Napoleonyň we imperator Zenan Josephinanyň gymmatbaha zatlarynyň dokusyny, şol sanly ýüzük, asyrgy we egmäni ogurlamagy başardylar. Sport täzelikleri. Ahal futbol kluby Türkmenistanyň ýokary ligasynyň çempionatynyň 17-nji tapgyrynyň ozal başga wagtda geçirilen duşşugyna Aşgabatyň Köpetdağ toparyny 2-0 hasab bilen ýeňdi. Bu ýeňiş bilen Ahal topary ýokary ligadaky 4-nji oýundan ibarat ýeňişsiz tapgyryny soňlady we netijede 36 utuk toplady. Ol häzir 2-nji orunyna barýan Altynasyrdan ary tapawdy 4 utuga çenli adaltdy. Şol bir wagtyň özünde bellesek Altynasır 3 oýuny köp geçirdi. Çempionatyň ýaş tertibinde arkada 21 duşşukdan soň 63 utuk bilen öňde barýar. Türkmenistanyň we Russiýanyň ýaş turgollarynyn stol üstündäki tennis boýunça bilelikdäki turgolleşik ýygnanşygy ilkinji gedek Aşgabatda geçirilýär. Türkmen tennisçilary Russiýanyň öňde barjy stol üstündäki tennis boýunça klublarynyň biri bolan Sverdlovsk oblastynyň Verkhnya Pyshma şäherindäki UGMK klubynyň turgollary bilen bilelikde turgolleşýärler. Turgolleşikler Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň binýadyna geçirilýär. 20-21 oktýabrda Mongoliýanyň paýtagty bolan Batar şäherinde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň talipler sportu boýunça guramalarynyň ýolbaşçylarynyň we wekilleriniň gatnaşmagyna halkara okuw maslahaty geçirildi. Ýokary bilim ulgamyna taglygy, awadançylygy we sportu ösürmek adly halkara okuw maslahatyna Türkmenistanyň Milli Talipler Sport Federasiýasynyň baş katibi, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň sportyň başa tutuluşuk kafedrasynyň ulum gollemy Serdar Gurdow wekilçilik etdi. Maslahat Aziýa iklimiňi talipler sport federasiýasy, Halkara talipler sport federasiýasy we Mongoliýanyň talipler sport federasiýasy bilen bilelikde gurnaldy. Portugaliýaly meşhur futbol oýunçysy Cristiano Ronaldo Forbes jurnalynyň versiýasy boýunça 2025-nji ýylyň iň köp hak tölenýän futbolçysy boldy. Hasabat döwründe onuň girdejisi $280 milyon boldy. Galan girdejileri ol mahabat gelişiklerinden galandy. Sanawda 2-nji orny Lionel Messi eledi. Onuň şu ýyllaky girdejisi $230 milyon. Sanawyň ilkinji beşligine Fransuz futbolçylary Karim Benzema, Kylian Mbappe we Norwegiýaly Erling Haaland daglar girmegi başardylar. Bahlan adamlar, tide ýetirmek isleýän täzeliklerimiz şolardan ibarat. Ähli habarlar bilen bolsa Türkmen portal web saytyndan dolugyna tanyşyp bilersiňiz. Ýatdan çykarmaň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.